بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سيرة النبي صلى الله عليه وسلم تقريبا 86 قسمتında karar topduz. Elbette Bahsimiz Sariye Kurz ibn Cabir Fihri radıyallahu teala anhu. Hazreti Kurz ibn Cabir Fethi Mekke'de şehit bolan sahaba bol. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mune urniler taraba hareket berdi. Aslan bul sariyanın vaki bolmaklygyna sebep şu ki, Şawal aýynyň altylynjy hijrideti Şawal aýdate kabile-i Ureýneden takryban bir guru nefer musalmanlygyny tazahur etdi-de Medinä geldi. Bizler musalman diýip. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medinede bulara jaý berdi, ihtiram etdi. Lihaza Medinäniň hawasy bulara ýakmady. Takryban riwaýatlar muhtalif ýeddi nefer diýor ýa on nefer diýor. Amma siretde bolsa bir guru diýipdirler kança iki bolsa. Bulara Medinäniň hawasy ýakmady, parymady. Bedenine kaýsy bir rakam däne çykyp hemişe meriz, kesellikden göz açylmady. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen meşwere etseler, Resulullah aleýhissalatu wessalam meşwere berdi, ki sizler çöle baryňyzlar, şo ýerde düýeler bar, sadakadan, zekatdan gelen düýeler, beýtulmalyňky, şony baryňda hem süýdünden içiň, hem siýdiginden içiň diýdiler. Bul Pygamberimiziň öz kawlydy. Indi bu delil bolup bilmeýär ki, düýäniň siýdigi halal bolsa ýa dawa bolsa ol diýip, hulasa bul wahydy, Pygamberimiz aleýhissalam biduni wahy, biduni Allanyň emri bir zat aýtmýardy. Lihaza jenaby Pygamberimiz aleýhissalam bular bilen takryban kança dana muhafyzy bilen goşdy, paýradary, bulary şo çöle iberdi. Bular çöle bardylar-da, ýaňky düýeleriň süýdündenem içdiler, siýdigindenem içdiler. Lihaza bularyň awzasy ýagşy boldy, tendurust boldular, sihetmend boldular. Soň düýe sihetmend bolandan soň bular hyýanat etdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýaňky iberen ýanyndaky neferi we o ýerde düýe bakýan çopanlary bular bir gije öldürdi. Öldürip hatda gulak-burunlarynam kesdiler çopanlaryň. Hyýanat boldy. Ana bul Ureýneden şul ýeddi nefer ýa kança gürüki bolsa, kança nefer iki bolsa şo bir guru nefer bu işe Pygamberimiz aleýhissalamyň hakyna anjam berdiler. Lihaza, çizi ki şo ýerde düýe bardy, goýun bardy, hemmesini haýdap alyp gidip goýberdiler. Hem çopanlary öldürdi, hem bolsa mallary, düýe we goýunlary haýdap gitdiler. Bul ketdeken hyýanat bul. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam muny eşitdiler. Eşidenden soň Kurz ibn Jabir sahabany kygardy-da 20 nefer ýanyna berdi. Aýtdy ki, sen tizterin fursatda şu ýaňky bedbagtlary meň ýanyma hazyr edersiň. Nä tarykda bolsaň. Ana soň bul ýaňky sahaba hereket etdi 20 neferli bulaň yzyndan. Pygamberimiz aleyhissalatu wessalam el göterip hakyna beddua etdi. Aýtdy ki, Allahumma a'mi aleyhim at-tariqa waj'alha aleyhim azýaku min masakin. Eý, Hudaýa diýdi, bu ynsanlar ki meniň bilen bu hyýanaty etdi, bu işi etdi, bulara ýoly ýok et diýdi. Ýoluny ýok etsinler, gidebilmesinler. We bulara ýoly çynany teň et, hatda bilerzikden görem teň diýdi. Şöýdip beddua etdi haklaryna. Ana soň bu ýaňky bir guru nefer bu ýerden barsadam Mekgäň ýoluny tapan ýok, o ýerden barsadam tapan ýok. Düýeleri, goýunlary haýdap ýör, amma ýol ýok. Ana şödüp ýören plan bolsa, ýaňky Kurz ibn Jabir bulary tutup aldy. Tutup aldy-da, bular bilen uruşdylar, hop bilahyra bularyň burnunam kesdi, hop bularyň elinam kesdi, aýagynam kesdi-de, bir daşlak ýere ki beter yssydy hawa, daragt, ot hiç bir pena ýokdy. Ana şunýam bir daşlak ýere bulary şu zahmy halatda ertip taşlap goýdy. Bular şonda gany akyp, gany tökünip, ölüp, şo günüň aşagynda porsyk galdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň düýelerini, goýunlary Beýtulmalyňkydy. Muny hemmesini dubara alyp geldiler. Ana bul Seriýe, Seriýeý Kurz ibni Jabir diýer. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Sulh Hudaýbiýeden owal iberen sahabasyny ana bul şo Seriýe bul. Ana indi takryban Kançadany seriýeler ki Gazweý Ahzapdan soň we Beni Kureýzadan soň zikir boldy, waky boldy. Ana bu seriýeleriň hemmesi manzuru maksudy şuldy ki, düşmenleriň ýüregine gorky taşlamakdy. Islamyň gorkusyny, musulmanlaryň bakuwwatlygyny bildirmekdi bul seriýelerden murat şuldy. We hemçinan bu seriýelerden belli boldy ki islam indi taraky edip barýar. Musulmanlar gawy bolup barýar, kafirler aýakdan düşüp barýar, ana muňa nyşanaty bol. Indi geldik Sulh Hudaýbiýäniň bahsine. Takryban kança wakytdan bäri Jeziretul Arapda şaraýtu awza musulmanlaryň faýdasyna bolup gidipdi. Gazwa-i Ahzabdan bäri musulmanlar şu Jeziretul Arapda kamilen awza musulmanlaryň faýdasyna bolup barýar. Şu lihazdan Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýüregine şul ot düşdi ki, alty ýyldan bäri Mesjidi Haram gören ýok Pygamberimiz. Alty ýyl bolupdyr ekeni, awallenji jiliden ta altylenji jili içilde bul, ana Mesjidil Haram gören ýok, Mekgäni gören ýok, tawaf edip bilen ýok we başga ashablaryň ýüregindedem şul arman bar, ki bizler kaçan Mekgäni görsekkä, kaçan tawaf etsekkä diýip şu arman ýüreginde bardy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam diş gördi bir gije Medinede. Diş görýär, ashaby kiram bilen Pygamberimiz Mesjidil Haramyň içinde gezip ýör. Beýtullah şerifiň daşyndan tawaf edip ýör. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam umre edip ýör, umra. Soň diýör, bir edde sahabalar saçyny taraşlap ýatyr, bir edde sahabalar o saçyny kelteldip ýatyr. Ana bu dişe Pygamberimiz aleýhissalam görentiler. Lihaza o ýönde ertir diýör namaza geldiler, namaz berdiler, adaty mübarekesi şulte, agşam eger diş gören bolsa ashaba aýdyp berýärdi. Pygamberimiziň dişem wehiden bolýar. Läza, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ashabyna muny gürrüň berdi. Sahabeýi kiram rizwanullahi aleýhim ejmain bahana tapman dutdular, bularyň ýüreklerine şul iştiýak geldi, Eý, kaşki bizler gitsek-u umre etsek, bizler umre etsek olar gaýtaryp bilmedik ýüregine şul geldi. Pygamberimizden takaza etdiler ki, Ýa Resulallah gideliň diýdiler. Uruş üçin däl, umra üçin gideliň. Pygamberimizem kabul etdiler. Çünki göwnüne geldi, dişinde gören, meselem, haj umra etdi, şol wakyýata tebdil bolar diýipdi. Dişem weý bolýar diýipdi. Ana Pygamberimiz aleýhissalam ijaza berdi, ashaba ki taýýarlygyňyzy alyň diýdi. Umra gideris enşalla diýdiler. We badiýenişiniki çöllerde ýaşaýan täze bolan musulmanlar bar, olaram habar beriň diýdi. Olaram bizler bile goşulsyn diýdiler. Amma olaň akseriýeti kabul etmedi, korkaklyk etdimi, näme bolsam gitmedi hulasa, öpre iman täze tälim musulman kawy bolan ýokdy olar. Ana şödüp Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam diýip taýýarlygyny aldylar. Takryban öz düýesi, mada düýesi bardy, banamy Kaswa. Kaswa diýen düýesini intihap etdi, oňa mündüler. Abdullah ibni Umm Maktum razyýallahu teala anhuny Medinede öz jaýynda goýdy namaz berer ýaly. Azwajy mutahharatlaryň içinden Ummu Salama razyýallahu teala anhany aldylar muny ýanlaryna. Takryban bir riwaýatda on 400 nefer, bir riwaýatda on 500 nefer Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen ýaňky kast-y umra üçin hereket etdiler. Fakat ýanlarynda Safaryň salasy bardy, başga sala ýokdy. Salaý jeňgi bolsa, tir-keman bolsa, bu zatlar ýokdy. Fakat şu safara gidilen bilen bir nefer ýanynda alýar bir salany, şemşiri, ana şol bardy bes halas. Ana şödüp, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam düşenbe güni, awwaly zülkada, altylanjy hijride hereket etdiler. Medineden Mekgä tarap fakat näme etjek? Umra etmek üçin. Ana bular hereket edip, takryban Zülhüleýfe diýen jaýa ýetişdi, Mekgäniň sahasy bolýar. Zülhüleýfä ýetişdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gurbanlyk äkidip oturan mallaryny kallada etdi. Kallada diýip, nyşana etýärler-de, haja çyn äkidip otyrys diýip. Ana bular nyşana etdiler. Ondan soň umra kast edip ihram bagladylar. Gerçi häli Mekgä ýol galanty. Lekin Pygamberimiz aleýhissalam Zülhüleýfede ihram bagladylar umra üçin, bahatyr ki merdum ýollarda görse bilsin ki, Muhammet uruş üçin gelen ýok, belki fakat kast umra üçin gelip otyr diýip bilsinler diýip Pygamberimiz umra ihram baglady, ashab hamçynan bagladylar. Ana şödüp Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Zülhüleýfeden hereket etmän durup bir jasusy iberip goýberdi. Görsün ki awza nä rakam diýipdi. Ana soň bil jasuslar pygamberimiziň neferleri bardy-da hyýly ýerleri aýlanyp gördüler. Resulullahyň ýanyna gelip aýtdylar ki, Ýa Resulallah, fulany kabyladan, fulany kabyladan, bir iki-üç kabylaň adyny aýtdy. Şular diýdi, jawanlary ýygnap, bizleriň gelenlerimizi eşidipdir, Mekgä tarap ötürjekdä diýip durlar diýdiler. Uruşjak diýip durlar diýdiler-de. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ashaby bilen meşwere etdiler ki, indi nädeli diýdi. Pygamberimiz aýtdy, Şu iki-üç kabyladan iki jawanlar ýygnanypdyr ki, Muhammedi Mekgä ötürjek däl diýip, şularyň baryp öýlerine hemle edeli diýdi, kyşlagyna, obasyna hemle edeli, ana ondan soň bular biler ki, bizler närakam diýdiler. Pygamberimiziň öz niýeti şuldy. Lakin Abu Bekr Siddik razyallahu taala anhu aýtdylar ki, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, bizler uruş üçin gelenimiz ýok diýdi. Bizler umra üçin geldik. Ijazaňyz bolsa fakat Mekgä tarap hereket edeli, olara güýmenip ýörmäli diýdiler. Hä, kaýsy biri ki, alymyzdan çykyp gaýtarjak bolýa, onda oňa ders ibret bereris. Gaýry zol gyşlagyna baryp, obasyna baryp, özlerimiz masruf etmäli diýdiler. Bu Abu Bekiriň raýy bol. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Bul Abu Bekiriň raýyny kabul etdi-de, beste şu on 400 ýa on 500 nefere aýtdy ki, Mekgä idama beriň. Ana bular Mekgä tarap hereket edip, gidip otyrlar, olaň duşlaryndan uruşman ötüp gitdi. Pygamberimiz Mekgä gelip oturany Kureýşiň gulagyna degdi. Abu Sufýan we başga reýislere bulaň gulaklaryna degdi, fawran jelse-i istirary bular aldylar. Jelse alyp, öz ortasynda meşwere etdiler ki, indi nädeli? Muhammet munça jür'et edipdir ki, indi Mekgä side gelip otyr bul diýdiler. Eger muň alyny gaýtarmasak, mundan beter bolarys diýdiler-de bular. We bäziler bolsa aýtdylar, goýuň umre edip gitsin diýdi. Muhammede, bilýärsiňiz fakat ehram baglapdyr, ýanynda salah hatda ýok, fakat umre üçin gelip otyr, goýuň edip gitsin diýdi. We bäzi jahil u nadanlar bolsa aýtdy ki, eger bizler Muhammedi goýsak umre edip gitse, merdim bizleriň etrapymyzdaky obalar güler üstümize diýdi. Bizleriň zaifligimize düşüner, lihaza bizleriň wyždanymyz ony kabul eden ýok, Muhammedi goýmaýarys diýdiler. Ana meşwere şu boldy ki, baýat Muhammedi goýmasak diýip ana muňa meşwere boldular. Halid bin Walid öple musulman bolan ýokdy. Halid bin Walide takryban 200 däne jawan jeňju bilen Mekke merdum iberdiler Pygamberimiziň alyndan. Hiç şeraýtda baýat goýmasyn diýdi. Muhammed Mekke girmesin diýip muňa şo taýynlandy. Hazret Halid bin Walid o zaman musulman däl diýdik. Takryban Kuraul Gamim diýen jaýa geldi-de, Mekgäniň asly ýoly tuşal. Ta kişinden ötmese Mekgä indi barmak müşgildi, bir taraf daş, bir taraf çäge. Ana şu ýere geldi-de Halid bin Walid beste şu 200 neferle saf tutdular, keminde ýatdylar. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam hem ruberu gelip şoň ýana geldi-de haýmalaryny urdular. Gördi ki, keminde ýaty düşman uruşmada çäre ýok. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam şo ýere haýmalaryny urup, şoňa düşdüler. Ana indi Pygamberimiz pişiniň wagtynda gelenti. Halid bin Walid leşgerleri bilen uzakdan garap durlar indi. Resulullah aleyhissalatu vesselam namazy pişini jemaat bilen okydylar. Ashab şu on 400 on 500 nefer hemmesi Peygamberimiziň yzynda jemaat etdiler. Namaz okyp bolar bolmazda Halid aýtdy, ah diýdi, ah diýdi. Muny bilen bolsak diýdi, bıçaka wagt bar yzyndan hamle ederdik diýdi. Dört rekat namaz okynça bular diýdi. Bizler bilmän galypdyrys. Hatda bir paýradaram goýmapdyr bular diýdiler-de, Halid aýtdy. Soň gapdalynda kaýsy biri musulmanlaryň awzasyny bilýonlardan aýtdy ki, Halid gam urma diýdi. Bularyň munuň yzyndan bir namaz gelýär, banamy namazy asr diýdi. Namazy asr musulmanlara şunça bir şirin, şunça bir ýagşy görünýär, hatda malu dünýäsinden görä ýagşy görünýär namaz asr diýdi. Lihaza namaz asra şo edip duran pillän yzyndan baryp hamle ederis diýdi, gam urma diýip, bö diýip öz işlerinde aýdyşdylar. Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam Peygamberimiziň ýanyna geldi namazdan soň. Aýtdy ki, Ýa Resulallah, Allah tebarek we teala sizlere namazy hawfy buýurýar. Namazy korkyny sizlere buýurýar diýdi. Ana şo pille namazy korkam, näme jaiz bolup galdy, meşru bolup galdy. Namaz korky nä rakam? Namaz korky şol ki, bir adam bir ýere barsa korksa bir edde nefer, Jemaat edesi gelseler, onda diýýär, ýarym bolsa şo düşmen geler diýen jaýda paýra durup keminde ýatsyn, ýarym bolsa jemaat etsin. Tör rekady bolsa iki rekadyny imam bile okysyn, galan iki rekadyny olar okysyn-da, olar gelip jaýynda dursun. Ana şuňa namazy hawf diýýär, namazy gorky diýýär. Ana indi Jibrail gelip pygamberimize tälim berdi. Jenaby Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam namaz asryň wagty gelip bile şo etdiler. Ýarym sahabalar yzda kemin alyp durdular, ýarym bolsa alda pygamberimiz bile namaz okydylar. Halid bin Welid muny gördü-de, şondam iman getirmedi. Halid bin Welid aýtdy ki, bu Muhammediň kança gulagy tiz diýdi. Şu ýerde aýdyşan gepimiz bular wagt bildi diýdi. Wagt bular tedbirini aldy diýip ana bö diýdiler. Lihaza pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mekge bular ötere goýmadylar. We indi alda näme bolýar inşallah aýende kysmatda baýan bolar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.